Diyarımızın çar günjüğüne bolşýaly hormat prezident bilen hususy ulgamy berýäni ýygydarly gollawy. Bu abatda telekeşler üçin döwlet tarapyndan dürdürilýän ýeňiliklere diyarymyzyň Lebap vilayatyna da özüniň aýdyň beýany tapýar. Soňky ýyllarda sebitde ýerli çygymalyň hasabyna dürli senagat haritlaryny şeride gurulşyk önümlerini önerýän hususy önümçilikliň sany barha artmak bilen elýeter bahaly ýokary hili önümler ýurdumyzda harit bolçylygynyň dürdülmegine oňaýyn täsirini ýetirýär. Önümçilik mümkinçilikleri ýyl saýyn artýan hususy kärhanalaryň hataryny Lebap vilayatynyň köýtüne etrabyna ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşler Birleşmesiniň agdasy bolan gurulşyk haritlaryny önerýän hususy kärhanalaryň görkezmek bolar. Önümçilik guru gurulşyk önümlerini önerýän bölümden gipse karton önümçiliginden demir betonu önümleri bölümünden şeride iýmitlik nahar daş dudunyň we dudu önümleriniň taýýarlanýan önümçiliginden ibaratdyr. Bu ýerde önerilýän gurulşyk haritlary ýurdumyzyň içerki bazar bilen bir hatarda daşar ýurtda sarpejler hem urdurýar. Hususy önümçilikde önerilýän önümleriň Täjikistan, Hytaý Halk Respublikasy, Russiýa Federasiýasy, Özbegistan ýaly döwletlere eksport edilýänligi aýratyny bilinmäge münasipdir. Uğru gurulşyk önümleri önümçiliginiň ýyllyk kuwaty 50.000 tonna barabar bolup, gurulşyk gipsi, gurulşyk keki hemde kafir ýelimi ýaly önümleri taýýarlanýar. Ýylyň dowamyny önümiň ortaça 10-12.000 tonnasy ýurdumyzyň öz içindäki sarpejleri galan bolsa daşary ýurtlara urdulýar. Gipse karton önümçiliginiň ýyllyk kuwaty önümiň 2 million ýene metrini taýýarlamaga niýetlenilip, önümiň 4 görnüşi taýýarlanýar. Şoly önürlüni önümiň 500.000 ýene metri ýurdumyzyň içerki bazaryna ýerlenilýär. Gurulşyk işleriniň giň gerimlerde ýaýbanlanyny ajaýyp zamanamyzda hususy kärhananyň önümçiligine taýýarlanýan demir beton önümlerini bolan esegem gün saýyn artýar. Önümçilikde gurulşyk binalary we jaýlary ýörtmek üçin köpejikli beton we demir beton daşary taýýarlanyp, ýokary hil derejesi bilen tapawlanýar. Hususy kärhanada bir ýylyň dowamyny 1500-1600 kub metr demir beton önümleri önerilýär. Önümleriň hil ölçegi ýüri tökünärmeler tarapyndan güdegçilikde saklanylyp, barlyk hana şertlerine öwrenilýär. Hususy önümçilikde gurulşyk haritlar bilen bir hatarda iýmitlik nahar daş dudunyň hemde dud önümleriniň önümçiliginiň üstünlikli ýoly bolan bellep geçmemiz gerek. Ýylyň dowamyny bu ýerde dud hemde dud önümleriniň ortaça 500-600 tonnasy taýýarlanýar. Pehim paýhas ummany mawtumly Praga ýylynyň her bir gününi anamly zähmet üstünliklerini beseýän hususy kärhananyň ady bir zähmet köpçüligi eşiretli zamanamyzda işlemäge, döretmäge, giň önemli önümçilikleri ýola goýmaga dürdülýän uly mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrymany arkadamyza hemde hormatly prezident bilen alkyşlaryny hemde hoşallyk sözlerini beýan edýärler.